Salam druzýa. Köpçülik sorady näme üçin ýazman täze vlog, täze blog, täze wideo goýaňok diýip. Habaryňyz barmy, habaryňyz ýokmy bilmedim welin ýene size täzelik. Meni Juventus satyn aldy 424 milliard ýewro satyn aldylar meni. Şonuň üçin günde oýunda bolup, oýunda bolup ine YouTube'a çykmana wagtym ýok. Ine bu gün siz üçin oýundan galdym-da şu gün Ronaldo aýtdym. Men, men üçin sen oýnap dur, men şu gün wideo aljak zat diýip. Başladyk onda. Bugünkü tema näme hakynda? Bugünkü tema Dur şu ýerde ekran çykaraýyn bu tarapdan. Şu ýerde ekran çykardym ine. Bugünkü tema eger-de siz minus gözleýän bolsaňyz, ýagny aýdym aýdymlaryň, aýdymçylaryň minuslaryny gözleýän bolsaňyz, gözleýän-de isleýän bolsaňyzmy bilmedim. Isleýän bolsaňyz bu gün size iki sany maslahat berjek. Bu iki sany maslahat obязательно size kömek eder. Eger-de siz Ösen aýdymçylaryň türkmen aýdymçylary däl. Ösen aýdymçylaryň ähli ählisini sazy gerek bolsa size sluçaýno gerek bolup galdy minusy i siz bulary nirden tapmaly? Bärde Google Chrome-a girýäs, Chrome-dan çykandyr Chrome, bärden şu saýta girýäs hipstrumentals.com hipstrumentals.com bu saýtda näme bar? Bu saýtda Dünýä tanalýan aýdymçylaryň aýdymlarynyň plýus warianty we minus warianty bar, ýagny öz sesi bilen aýdan we öz sesi ýok sazy bir gep bilen düşündirende. Bu saýt düýbünden VPN-siz, arkaýyn girip islän wagtyňyzda islän zadyňyzy skaçat edip bilersiňiz, islän wagtyňyz alyp ulanyp bilersiňiz. Ýöne eger-de siz aýdym Näme aýdyma aýtjak bolsaňyz ýagny aýdyma indi başlan bolsaňyz bu saýt size maslahat bermeýän. Eger-de siz 2, 3, 4 aýdymdan soň siz obязательно awtorskiý žalba alýaňyz lучше aýtmadygyňyz gowy bu saýtdan. Prosta özüňize gerek bolsa şu çykyşlarda, zatlarda, mekdeplerde, doglan günde gerek bolsa ulanyp bilersiňiz bir-iki saparlyga. Bu minuslaryň ählisi awtorskiý ýagny bularyň ählisiniň Eýesi bar bir gep bilen aýdylanda. Ikinji zat maslahatym köpçüligiňiz bilýänsiňiz SnapTube diýilýän zat bar. Kim bilýän bolsa elini galdyrsyn. SnapTube, SnapTube bize näme üçin gerek? Biz YouTube'a girýäs. E, YouTube'a girensoň köpçülik şu minus tapmany bilmeýär. Göni ýokarda poisk berýän ýere minus diýip ýazýarlar. Ýok, beýle dä. Eger-de size nähili minus gerek bolsa, şony ýazýas. Mysal üçin, regation stildaky, regation stildaky minus gerekmi size? Regation type beat diýip ýazýas. Regation type beat diýýäs i regation type beatler çykýar. Ýagny bular nähili minus diýseňiz, ine şular ýaly minus. Ana şular ýaly minuslar gerek bolsa şular ýaly bar. Ýa-da sad type beat diýeňiz, sad type beat çykýar. Ýagny şular ýaly. Eger-de size başga nähili stil gerek bolsa şu ýerde ýazýaňyz ýa-da dancehall diýseňiz hem club banger ähli zat şu ýerde bar. Ýa-da islendik aýdymçynyň stilindäki minus gerek bolsa edil özüniňki ýaly däl ýöne şoňa meňzeş stilindäki minus gerek bolsa şu ýazýaňyzda şu mysal üçin Ýegor Krid type beat diýip ýazýaňyz çykarýar şoň minuslaryna meňzeş minuslary. Ýöne bularam free beat bolany bilenem bularyň hem awtorskisi bar haçanda bir gün şu minusy satyn alynsa i size ýene-de žalba düşýär lutşy Mundan ulanyp bilersiňiz çem saýtdan alandan görä ýutubdan alyp ulanyp bilersiňiz arkaýyn. Soňluk bilen özüňiz bitmeker tutup bitmekere ýasatmagyňyz mümkin. No häzirlikçe şu iki sanysyny ulanyp bilersiňiz. I dawayte rebýat poddeşka ediň laýk komment aslynda şu wideony çykarmak üçin hem siziň laýklaryňyz ýa prosmotr üçin däl siziň kommentiňiz üçindir konkretno kommentler ýazyň bomba Bomba partladyň-da. Sag boluň. Mundan soňky wideom nädip aýdymyň tekstini düzmeli ýa-da aýdymyň sesini nädip aýyrmaly şular hakynda-da bolar. Okey. Paka. Men gitdim oýna. Giç galdym.